Makedoniyanın paytaxtı Skopjeda jurnalistler premier-ministrin orunbasary Vladimir Pesevski'nin jurnalistge garşy amalaşyran fiziki hüjümini ýazgyryp demonstrasiýa geçirdiler. Makedoniýanyň mediasy Pesevski'nin jurnalist Sasha Ivanovski'ni uranlygyny habar berdi. Bir gün öň jurnalist restoranyň öňünde resmi sorak bilen ýüzlenipdi. Jurnalistiň sowaly korrupsiýa bilen bagly bolupdy. Protestçiler jurnalistleriň işini gorap çykyş etdiler we Pesevski'nin wezipesinden çekilmegini talap etdiler. Qazaqstanyň paýtagty Astanada 2 ýaşaýyş çaýyň ýaşaýjylary binalaryň eýleri bilen dören dawalara ünsi çekmek maksatly uly gara ýoly böwetlemäge synanyşdylar. Polisiýa protestçileri köçeden çekilmäge mejbur etdi, emma hiç kimi taklamady. Demonstrantlar Mahabat ýaşaýyş çaýlar toplumynyň eýetiniň jaý kireni bilen bagly şertleri bozýandygyny we ýaşaýjylary bekanun çykarmaga synanyşýandygyny aýdýarlar. Protestçiler öz meselesini çözmegi sorap bir günüň baş prokuratura ýüz tutdy. Bişkek'in ýaşaýjylary 2 gün bäri 45 gradusdan ýokary bolan adatdan daşary yssyk howadan ejir çekerler. Emma ýurdun adatdan daşary ministrligi Kyrgyzstanyň paýtagtynyň daşyndaky derýalarda suw joşguny bilen bagly duýduruş ýaratdy we adamlary suwa düşmekden saklanmaga çağırdy. Şol burakda da premier-ministr Temir Sariýew öňgörüli eşidilmedik çäräni amala aşyryp döwlet edaralaryna işgärleri 2 sagat ir işden goý bermegi tapşyrdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.